Dördülenji jelese dinde mejburçylyk ýoklugyny hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Geçenki jelese dersimizde La ilahe illallahyň üstünde gürrüňdeş bolduk. Manasy näme boldy? Ki hiç bir ma'budi bihak, laýyk ibadat Allahdan gaýry ýok. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şonuň iberen rasuly, pygambary ýa türkmen dilinde ilçisi boldy. La ilahe illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. La ýok, ilahe ilah ýok, illallah Allahdan başga. Indi Allahdan başga ilah ýok diýip duruz. Keçenki jelesede bir gysmysyny gürrüň etdik ki, Allahdan başga hiç kim ibadat etmeli. Iyyake na'budu fakat Allah'a ibadat etmelilikdiň üstüne gürrüň boldy. Kim muny her bir musulman düşünýär elhamdülillah. Ýani Allahdan gaýry ibadat etmeliligi düşünýär. Weleýinki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah manysyny bilmese-de musulman dogan. Emma ikilenji gürrüň. Bu ulakan dawa da şundan beýläk başlaýar. Biz musulmanyň zindigisinde. Wagty eken la ilahe ýok elahi diýdiň, şu elahyň manalaryny sen dogry düşünseň, şuň maksadyny sen dogry düşünseň, sen şuň tagazyny dogry düşünseň, şonda barahym sen zindigiňde ne gadar mawaratlarda sen bir durahide galýarsyň. Häki monitora la ilahe illallah Muhammed Resulullah bar diýdim-a, şo saňa jogap berýär, dogry däl diýýär, çyragy zert berýär, çyragy gyrmyzy berýär musulman dogan. La ilahe ýok, ilahi illallah Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok diýýärsiň. Emma Kuranda Allah tebarek we taala iki ýerde getiripdir ki Allahdan başga adamlary ba ilah tutunypdyr diýe öz haheşatlaryny, öz ýürek isleglerini. Pes onda Allahdan başga botla-da elah bolýan bolsa, Allahdan başga başga mahlukla-da elah bolýan bolsa, Kuranda Allah tebarek we taala şu gürrüňini açyklap düşündiripdir ki ýürek hem elah bolýar. Haheşatlar elah bolýar. Seň ma'budyň bolýar. Muny kim aýdypdyr? Men özümden mana beremak, elhamdülillah ulamalar şoň hakynda açyklap aýdypdyrlar. Bir gadym türkmen bir däne ýaňky 40 fardymyz bardy. Men saly şesse şessinoda molla okuyamda şo wagt bir Hudaý maňa towfyk bir 2 ýyl molla okydym, sonra men zorlap çykardylar. 10 ýyldan sonra ýamaşan Hudaýdan towfyk men ýamaşan şu mollaçylyga girdim. Şonda şo türkmen manahim la ilahe illallah hakynda şo ýa 40 fardyň içinde Allahdan başga laýygy ibadat, laýygy itaat, laýygy muhabbet ýok diýip şoňa şo wagt mana beripdiler. We men dagygan ýadymda şo. Emma biz o wagt ony düşünişmeýärdik owadan näme diýdigini. Muny dikkat musulman dogan. La ilahe ýok, ilahi illallah Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok. Kuranda Allah tebarek we taala men öz bilşime görä iki ýerde gelipdir. Hudaý Taala diýä nagadarlary bar. Gördüňmi ol bir adamyny, ol bir zenanany ki öz haheşatyny ilah tutunypdyr diýip. Öz ýürek isleglerini ilah tutunypdyr diýip. Ne la ilahe illallahyň ýerine o la ilahe illa ýürek bolupdyr diýip. La ilahe illa haheşat bolupdyr diýip. La ilahe illa nefs bolupdyr diýip. La ilahe illa ýürek islegleri bolupdyr diýip. Gördüňmi sen şony? Araýte men ittahaza ilahehu hawa. Aýa gördüňmi sen ol bir erkegi, ol bir zenany ki, Araýte aýa gördüňmi sen men bir adamyny ki ittahaza tutunypdyr ilahehu öz ma'budyny Allahmy ýok hawah diýe haheşatlaryny diýe. Ýani ýürek isleglerine görä ýaşaýan adam ýüregine näme gelse, dogry bolsun, egri bolsun, o bilen işi ýok. Ýüregi nämäni söýse şoňa görä bolýan adama şerigatyň tersine şoňa Allah tebarek we taala şu öz haheşatlaryny, ýürek isleglerini elah tutunypdyr diýip. Pes onda wagty bir adam la ilahe ýok ilahi illallah Allahdan başga diýe, ýani Allahdan başga hiç kim görä bolmaly däl diýip aýtdy şu musulman dogan. Ine kem bolsa Fezaili Amal 771-nji sefesinde bardan okyň. Molana Şeýhul Hadis Muhammed Zekeriýa Kandehlewi rahmetullahi aleý syrahadan ştada aýdypdyr. Ari an Hazret sallallahu aleýhi we sellem ba tefhimi ihlas we tagazaýy kelime la ilahe illallah her now ibadet we itaat we fermanbardary ra gayr az ibadet we itaati Allah Wahdehu la şerike leh men kerdim. Tötenli bir mana ştada syrahdan ýadygyly. Kişi la ilahe illallaň yhlasyny pygamberimiz şola düşündiripdir diýe. La ilahe illallaň tagazasyny düşündiripdir diýe musulman dogan. Tagazasy näme? Pygamber Huda sallam özi aýtýar-da, men kale la ilahe illallah muhlisan dehalal cennet. Her kim la ilahe illallah yhlas bilen aýtsa, Şo jennete girer diýipdir. Kyle we ma ihlasuha? Ýa Resulallah, muň yhlasy näme bolýar? Muň tagazasy näme bolýar? Pygamber näme diýýär? Ondan tahzize we maharimillah, şony şo haramdan alyp galsyn diýýär. Şu kelemeyi la ilaha illallah, kelemeyi bi nokta, la ilaha illallah ýeňiljek keleme, la ilaha illallah diýende diliň-de gymyldaýar, dodaň gymyldatmaýan keleme, şony haramdan alyp galmaly diýipdir. Näce alyp galmaly ol? Polis alyp galanak, ene alyp galanak, ata alyp galanak, dost alyp galanak, halkdan utanyp galanak. Hawa. Biabraý bolan ýek galanak. Hawa. Ha, zyndana giren ýek galanak. Ýok, şu la ilaha illallah alyp galýar diýýär. Haçan alyp galýar? Ol wagty ki şu kelemäni bir adam düşünip-de, şuň tagazasyna görä amal etjek bolsa, ýa näme diýip pygamber şuny diýýär, la ilaha illallah şu haramdan alyp galýar diýipdir. Emma sen şu gün haramdan alyp galman, la ilaha illallah diýip aýdym eşitýär. Bi namaz gezip, bi zekat gezip, bi üşür gezip, bi hijap gezip, Pygambere ters bolup bir suraty iftihar edip gezip bir. Teleke film gözleýär, teleke nawar eşitýär, teleke güruha girýär, teleke äkiz gözleýär. Nagadar aslyn külli zendigisiniň özi şerigata ters bolup bir. Ýene-de näme diýýär? Biz la ilahe illallah bize diýýär. Bizi Allah kabul diýýär. Emma Kur'an gelmäpdir, adamlar Allahny kabul ediň, Allah baha ýok. Kur'an mundan çym gelen zady ýok musulman dogan. Allah ki Ebu Jehil ynanýarmyşdyr ahyn. Allah ki Ýehudiler de ynanýarlar, Allah ki Mesihiler de ynanýarlar. Mesihiler şu kime ybadat etýärler? İsa Aleyhisselam gapdalyndan Allaha ybadat etýärler. Ýehudiler şu güne üç wagt namaz okaýarlar Allah Taala'dan şöyle. Pes onda musulman da onda öde şuny düşünmeklik gerek asyl. Biziň zendigimizde asyl olakan gürrüň salýan zatçy. La ilahe ýok ma'budi laýygy etaati illallah Allahdan başga. Ýani diňe Hudaýa görä bolmaly diýip aýtdyk. O näme diýip? Şu nädeki ulamalar mana beripdirler şoňa. Ki ilahyň tagazasy, ma'budyň tagazasy, la ilahe illallahyň tagazasy, la ilahe illallah yhlasy näme? Şun haramdan galmaly, näce galmaly? Ha, gürrüň şoň tene wada. La ilahe ýok ilahi illallah diýdim näme hawa? Hudaý Teala Kuranda ýaň näme diýip aýtdy? Ýaň aýdan aýatyny okyp berdim ha. Araýte gördüm ol bir erkek zenanany ki men ittehada tutunypdyr kimi ilahehu öz ilahyny hawa haheşatlary, ýöne haheşatlaryna görä ýaşaýar. Pygamber wagty bir adam la ilahe illallah diýdi, ýani laýygy etaati ýok, la ilahe laýygy etaati ýok, illallah Allahdan başga diňe Allaha görä bolmaly diýip aýtdygyň şu musulman dogan. Hop, ondan soňra näme diýipdir? Pygamber sallam aýdan kefenet ýaşady. Ve az peyruvi raha bere ve şay gayr islam din islam nahi keden. Ve yek destur amel durust kerdi ve tekit nemuden ki bi hiç vec nebayid azın serpişi nemud ve be diger be tarafa diger raf. Yani Peygamber Aleyhisselam şey la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşündürüp sahabalarına yararlarına şunu düşündürdü ki barahim bi hiç unvan ve peyruvi ra ve ve şay gayr din islam nahi keden. Fakat İslam'a göre bolmaly şura düşündürdü. Şu la ilahe illallah bilen. Ve birden destur amel doğrulaptı. Hewara tekit etti. Ki şondan behiç we şondan serpiçi etmeli, başga bir tarapa gitmeli. O desturlamaly näme? Ittabi'u ma unzila ileýkum min rabbikum we la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tezekkerun. Kuranyň isleýän şi. Şi esli musulmançylyk şi. Ittabi'u taby boluň kime? Ma unzila ileýkum min rabbikum ol bir Kurandan ýaňa, ol bir şerigatdan ýaňa ki öz Rabbiňiz Allah tarapyndan nazil boldy. Şerigata görä boluň. Ve la tettebi'u min dunihi awliya Allahdan başga Allahnyň tersine başlyklar bar, olara taby bolmaň. Kalilen ma tezekkerun azyňyz şaýgaty aňlaýarsyňyz. Pes onda Kuranyň islegi musulman dogan şu ki näme ittebi'u ma unzile ileýkum min rabbikum. Öz Rabbiňiziň Allahň tarapyndan gelen şerigata taby boluň. Ondan Allah'ın tersine haýsy bir başlyklar ýeke bar, ol Hudaýa pygamber ters berýär, olara taby bolmaň. Kalilen ma tezekkerun adyňyz şaýgaty aňlaýarsyňyz diýýär. Oşa adlaň biri türkmen sähraň ili. La ilahe illallah diýip näme diýýär? Kuran aýdypdy, diňe Hudaýa görä bolmaly diýip, ile görä bolmaly diýýär. Halka görä bolmaly diýýär. O bir adam la ilahe illallah diýip, la ilahe illa diýip-de Allah'yň dili bilen aýdyp, halka görä bolsa, ile görä bolsa, haheşatlaryna görä bolsa, sen jogap ber şoň ilahy kim şoň? Allah şoň ilahymy ýa ilmi, ýa halkmy, ýa gowmy? Sen ohm şu kelemä durjak bol, ohm ala toza musulman dogan seň başyňa tapylýar. İnşallah indiki jelesede men başardym ony ýene şuny açyklap bererin. Assalamu aleýkum we rahmetullah.